Türkmenbaş şäherinde deňiz suwuny duýsuzlandyrmak, ilatyň suw meselesini çözmek üçin millionlap Amerikan dollarlaryna gurulan suw desgalarynyň biri zerur bolan himik maddalaryň ýetmezçiligi sebäpli işini toňtatdy. Suw desgasy daşary ýurtlardan valyuta satyn almaly reagentler sebäpli işini toňtatdy. Döwletde olar satyn almagy pul ýok diýip Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy azatlyk bilen söhbetdeşlik taýtdy. Suw desgasynyň zerurlyklaryny gowulýan raýatyň tasdiklamagyna görä, Hadar deňiziniň duzly suwuny araşdyrmak üçin her gün tonelap reagent gerek. Olary satyn almak üçin 1 million gowrak dollar harçlamaly. Emma 38 milyard dollarlyk guruluşy işlerini alyp barýan döwletde häzir beýle mümkinçilik tapylmaýar. Şu sebäpden hem desgalaryň biri işlemeýändir. Emma Türkmenbaş şäherindäki köşkü arasa suw bilen öpçün edýän ikinji desga işleýär diýip ol häzir Garrygaladan Magtumly etrafyndan suw getirjek geçirjeginiň gurulýanlygyny hem sözüne goşdy. Bir işini toğutadan suw desgasynyň bäri-bärilerde işlemejeginden habar berýär. Hadarın kenaryna gurulan täze portuň hem işlemeýän boş duranlygy habar berilýär. Hadarın ýeketek çykalgasy bolan Volga derýasy gysyna doňan soň ýarym ýyl bäri onda hiç bir gämi gatnagy görünmeýär diýip Türkmenbaşy çeşme gürrüňini dowam etdirdi. Türkmen medeniýeti Hadarın kenaryna gurulýan suw desgalarynyň täze portuň mümkinçilikleri hakynda ullanly maglumatlary çap etdi. Mysal üçin, Esenguly etrafynyň Ekerem owasynyň golaýyna guruljak desganyň bir günde 50.000 kub metr arasy suw berjektigi. Hadar şäherine guruljak zawodyň bolsa her günde 5.000 kub metr arasy suw berjek aýdyldy. Resmi maglumata görä, Türkmenbaş etrafynyň Gyýanly owasyny günde 50.000 kub metr, awada 35.000 kub metr arasy suw berýän desgalar bar. Bu desgalar açylanyna yerli ilatyň arasy agyz suw bilen dolýan ýaly öpçün ediljekdigi aýdyldy. Emma ýaşaýjylar Balkan Sowetinde, hususan Türkmenbaş şäherinde Sowet ýyllaryndan gelýän ýeti agyz suw problemasynyň saklanyp galýanyny aýdýarlar. Elbette, Türkmenistanyň suw meselesi ine Balkan Sowetiniň ilatyny kösemeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary daha şoğul, Marw we Lewap Sowetlerinde, hatda paýtagyt Aşgabatda hem suw üçinçiliginiň kadaly ýola goýulmanyny, etraf, gowy ýerlerinde bir zaman mut diýilen suwun adamlary has kent çykdaja we kösençligi duçar edýändigini aýdýarlar. Balkan Sowetiniň agyz suwundan soňkorna durýan ikinji uly meselesi işsizlik hasaplanýar. Milyardlarça dollar harçlanan we yerli ilat üçin goşmaça iş mümkinçiliklerini döreden awodanyň ýapyk galmagy soňky ýyllarda içerki siýasatçylykdan gelen girdejileriň hem kesilmegine, Sowetiň ykdysady ýagdaýlarynyň has ýaramazlaşmagyna alyp gelýär diýip Azatlygyň Balkanly söhbetde aýtdy. Awada ýapyk bolsa döwletiň taksi edarasy hem planyny dolup bilmeýär. Bu edarada her hili galplyklaryň köpelmegine getirýär. İçerki sowdada hem xaridar, alyjadalýar. Sebäbi işsiz adam barha köpelýär diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Hususan ol awada boş, ýegsiz galan binalaryň daýalanyp başlanýany, ýaşyl meýdançalaryň, gymmat baha arçalaryň ýegsiz galýanyny görüň berdi. Awada 2 aýda bir gezek Sowetiň büdjet işgärlerini getirip araşdyrmaçylyk işlerini geçirýärler. Awtobuslar hem boş, ziýanyna gatnaýar diýip söhbetdeşimiz gynanjyny bildirdi.